vatandaşlar. Esselamu aleyküm haparağı. Studiya hoş geldin. Alam burgunmun Almurat. Şükür. Özünüze morunçuluk mu? Allah'a şükür. Buyur. Bizim devletimizde de hani koronavirüs geldiğini, şuun haber verdiler, Şveçya'da 60 adam çok keseller. Şunun için 3 adamdan 60 adama geleceğiyle çalt değil yani. Yani o Türkmenistan'dan tapavutlıktı ve Şuvet'in hükümeti bu zatlar gidip durun yerine halkına ayan ediyor. Şöyle mi o tarafı? Ben bugün elbette öz sahipamda bu arada gurun veren aydırlıyor. Sizinle bilmeniz yok. Şunu maydayım. Ay teretap bol Almurat. Ben teklerden gerek. Hükümetin almadığını koronavirüs alaymadın ya. Olar ama bizim uğrumada çıkıptır. Yığınak getiriyor. Evet. Onu Bolya buyur Almurat. Onu ne hani size de bir topar sorular var. Adatça şol sorulardan başlanýar. Aýsy sorular özüňize makul bilseňiz bir kısanyny jogap berin, ondan soň esasy temamyza geçer. O soruga kän Almurat, o dünýäni soruga näme jogap berýän ýigitlerem bar. Ýöne bir ýigit ýa-ki yer barada reforma barada gurrun etdiňiz, makala ýazdyňyz, şonu internetde goýaýsaňyz diýip biri Ayşe edipdir. Olin men goýup biljekkäl sebäbi mende ýok çok kitaplar. O birinciden men ýazan kitabym da ýekemenler ol. Iki tane gruppan üýüşip ol kollektivni eterde. Onu ýa-ki Türkmenistanyň döwletinde exemplarlarym kän bolmaly, ýerlere de kän dargatdyk. Şolardan haýyş etmeseňiz sebäbi men ýagdaýym men 4-5 tapar ýurdum ütgötdüm-de. Her tapar ýurdum ütgödümde de diňe şine elim alyp çykyp bilýärne. Şolary ýalak. Doğru. Menden köňüden alan şine elimden başga boş ýok. Şeyler bolýar. Bir kitap elime düşdi, onu ben yankı azatlyk radiosyna mehmançylygy baramda biläp aldylar. Onu şolardy goýmaly boldy-da. Ýöne kysgaça mazmuny ýene bir tapar aýdap berýärmesem ýöne ben bir aýtdym bolyn o detallary gyzykdyr elbetde bolyn ýöne onu döwletden haýyş etseňiz, döwletim bine bu zatlar gidip ýörenälim kendine özüne gerek sebäbi reformada demede on bir büyük özüni bir 3-4 sözden bilen men düşünürjek bolayyn. Ýa-ki yer hududy içine geçmeli-de. O da satılmalylar, neme bilmeliler, mut, ýöne mut bolanda da oňur şertleri var. O da 1 hektardan 2 hektardan näl 25'den 100 hektara çenli. Sebäbi kiçi daýhan hojalyklary aýagy üstünde durup bilen nokta. Elbette halkyň 100%'ine yer gerekkel hemmek daýhan bolmalydylar düzgünem ýokda. Ola bir şeylerek deme onun bizim yerimiz kän onu şu açık gidip oturmaly. Biz bir 2 ýylyň içinde 150.000 hektar yer açdykda bir oğlum meçhurnak yer bolýar-da. Welaýatyň meşhurny. Bir welaýatyň demetinden men täze sözleri kän öwrenşmän üçün başlardyň Almurat men çok öňe obluk diýer welaýat. Menem şonu ýaly ýaşyr. Aýdy.
yankı orsiyetdäki bolşýalak, başga döwletlerdäki bolşýalak, yankı privatisat yani alyp bilen ýol bilen düzgüne demetme diýalak, yankı şoň üçin halkyň gazanan dady sermaýeti hiç wagt gitmediler. Ýöne ne sana 100 sanak sığır verildi. Şu 100 sığırı 5 yılın içinde, 7 yılın içinde iyidine gaýdyp berýän. O da yine de howza gelýär. O howuzdan yine de beýleke degiýe barýar. Yani şu degeni maliyeti, mülkiyeti edýär. Döwletiň öz funksiyasy var, döwletiň funksiyasy sal üçin sığır berende şolar tohum sığır bolmaly. Ýa-da hili, ýa-da süt berşi, et berşi, şo klimata uygunlugy, tatlary, ony ne döwlet regulýar diye öýdi. Ne şeýdip mal 5 milyon mal bolsa şu mysal aýdýarlar. 10 mol näçe şu anyk sifri atma düşenok. Şol hiç wagt adalmalar, kedellemeler, ölmeliler, öldü de şo kim alýan bolsa şoň kölýär, ýöne ýerini özü bolýar. Şeýdip ortada ýa sermaýe aýlanyp durýar da. Bolmasa bunu bölüp bolanok sebäbi bölsem ýene de bir ýerden adaratlyk çykýar da. Ol kalkozdan sygyry maly ýöň halkdan ýygnanyp kollektiv hojaluk edilen de. Doğru. Ondan bäri 4-5 nesil ölen wa ýiten wa oň ýygyny tap bolanok. Tabi onuň finansy gortuk onu da bolanok. Onu şoň üçin bu ortada durmaly etdik. Şo degeni maliyeti, mülkiyeti diýerler. Bu näme bolmaly? Sebäbi şuňra çenli işläp duran orada şo mekanizm. Şo malyň başlany, ownuň mal bolsun, ýer sakly mal bolsun, bir 20-30 etse köpermeli de. Sebäbi ortadaky sermaýe adal mala haky ýok. Ýöne ýerlerde de ýa maliyeti, mülkiyeti diýerler. Şeýdip ortada aýlanyp ýören yer bolmaly da şondalar. Ondan ýa-ki yer berilende de 25 hektardan 100 hektara çenli sebäbi ýymini beýleki atlaryň hemmesi öýde öndürmeliler. Ondan ýa-ki 3 hektar, 1 hektardan berden 1 hektardan bir maşgalany ekläp bolanok dene paýta ekilýän bolsa mysal üçin. Ondan maşin bilen degijek bolsaň or 25 hektardan az bolsa o da efektiv bolanok. Ne şo atlary bu tapor ýa-ki peýdali delelli demelerini ölçüşdirip, nemesdirip bir biçilen doğanlı da şo. Bu büyük manty şunlarak beýleki pudoklarda da on hemme ýa-ki boýunun gaýry, togunun gaýry, perseniň öz bir detallary var. Indi oňa geçip durmaly, ýöne umum manysy şudy. O döwletiň jogap berýäni ýa-ki merkezi suw kollektor şoňa meňzeş hojalygy variantça döwletiň jogapkärçiligine suwun pully hemme adam pully aýlanyp duran emas. Özüni finansiýe bilmeli ýagdaýda bu datlary hemmejeniň hasap kitaplary edilen şertler şonlalar. Onun täze gurulan fabrikler, zawodlar demeler bardy. Olaryň ýa-ki kollektiv bolýan ýa 5 adam, 3 adam, 10 adam nemesine görä şolara kredit ýalar edip berilýär. Olara işläp bu döwletli kreditini ödýär, fabrikatyň eýeti bolýar soň. Döwlet şonu kredit ýalar edip berýär. Şolar ýalak nemeleri bardy. Ne ulu kärhanalaryň gurrun edýänler, o kiçik kärhanalar başgaram bolup bilýär. Ne şoň ödeni şonlalar
o tevavi toprak eğitim olmalı. Devletin eline bu da atılan hiçbir işlep bilmeyeni biz 70 yılın nemeti bir de görkürdü. Onun devlet nemetini çekiyor. O boyun takılacak mı, tığır takılacak mı, onun öyle işleri. Başka da kuş mu yine beylekli atlarını çekecek, dikeceklerim öyle karar veriyor. Nemet nedir? Devlet çok adından korktu. Bunun nemet, onun için yatırdılar bunu. Yatırım halk düşmanı ettiler, onu yöne yatırmadılar mı? Onu yani kuşu atları o şeylere gitti. Onun içinde bir topor yankı ılımlı, bilimli, tecrübeli adamlar katlaşıyorlar. Atlarını ağdak geçtim, ön kutapar. Son buraları alak nemeni detallırak vurun ötegen olur. Olur, hükmanım. Hayette diyirlerim vardır, yurtunu yüklediklerim vardır. Onun hem meceti akademik doktor, kandidat, tavuk olurdan hem de bir topor var. Şol maksimalli halkın içinde yığınak olacak, bir iyi iş edip bilecek yani tecrübesi bağır nemeleri yığınadık da bir orta. 70 yaşlı adamların maddinden Akburat Baba işte 70 yaşında da şu varlar. 50 yılın kalkoz başlamış oldu. Niyetçe birinci sekreter Boron oldu Türkmenistan'la. Hem bilen işleşen adam çok. Ben tuğuleme. Onun akademik vardı Gellim Raj. O da şu 60 yaş 70 yaşlarında olmalı. Son olur deme bu reformu yatırılan son deme telefon akademiyan rektör oldu Gellim Raj. Akburat Babayevich'in son orun vatarı oldu. Bunları reform etmekten şu da atlar benim büyümeni verin diyendirler de şeylere. Hey doğru. O da. Şimdi yeni basılı sorular var mı? Tapıra cevap vereceğim. Ben ne var onun? Soru yine de bir tane soru var. Siz geçeni unutun. Geçeni geçti bilin. O gelecek bu arada vurun edin deyip soruları yalak soru. Sağ ola. Bana da sol berilip durun. Şehirde. Sizem cevap vereytiniz. Birinciden geçmişini bilmedik, geleceğini kurup bilmedik. Bu birinci nebe. İkinci nebe yankı şu bedbahtçılığın kefelin ödönüne düşünmeyen, mazmununa düşünmeyen bunu ödönümüz ülenemeyen de önkütü alıp burada ortaya çıkarır. O diğer adama yol açıyor da fikir etmeli, demetmeli, derdin ne yemediğini bilmek gerek. Onu bilmeyen kimiz biliyordum. Urlaşıyat nebediyat onu halk köpçülüğü düşünmesi gerek. Mesela Türkmen'in gönüllülüğünü bozdular. Hafif gönüllülük bozuldu da. Onu siz bir prezidenti ayranınız bilen, bunu atanınız, batanınız bilen, bu da atlar düzelörden biraz bir ağırrak halmırat. Onu halkın düşünmesi gerek. Son düşünen son yol kendir. Sebebi demokratyan yolu sonsuzdur. Bu şeyler kendi yolları vardır, yolun aklına gelmeyecek. Bu katı ulu demeleri vardır. Yönü bizim ilk hemen başlamalı değilen soruya cevap vermeli olsa ilk bilen
hormat, tilo, mehir, şu zatları dikeltmemiz gerek. Köýgü, şu zatlar dikeldilen soň adam bilen adam ýalap gürleşip biler. Derdini getleşip biler. Onuň birek önam dörep biler. Şondan soň watana da söýgü dörär. Ýigrenç bilen nefret bilen ýola çyksaň nefret dörüdür. Başga getirjek zady ýok. Men düşünçümde. Almurat bilmedim başka ýollary bardyr. Bolun ýöne men nemem ilki bilen şo zatlar dikelmedi gerekde. Onuň uruşam, yaraşygam söz bilen başlaýanlar. Doğru. Onun çok üçün ilk bilen birek bilen gürleşmäni, ýazyşmany, pikir alşmany, şunu bir derece yetirmeliler. Şu kritik dereceden ýokarda bolmasa ol prezidenti aýyrmak, bunu ortadan veýle küýşürmek ya ýok etmek bu zatlar kıyın zat däldir. Bunu bilen başarır, başka biren başarır. Ýöne soňky geljek näýlep boljagyny hiç garanti beren ok. Şoň üçin bu zatlary kellämde dalady. İlk olarak halk öz derdine düşünmesi gerek. Düşünmek üçin geçeni, näme bolandy, şuň näme etjek bolýanyny, näme edenlerini şoň ödönni. Ýöne ogurly beýle bilen ok, nemeden ok diýilen zatlar ol ýüzle zatlardyr. Bu büýüni ödönni düşünmelidir. Ya çiýibiň ödönni gatyp çykarmadan o çiýibin elmide ama yara halyna galýa-da. Ana bulun nügin nemesi halkyň hamirmaýatyny aýlap başladylar da. Diýär o triýek bilen nemedip şoňa çendik nemetdiler de. Bu ýaş nesili triýek geçip çykdylar. Falan. Hak görüňiz. Onun ýa-ni okuw ýatyryp ruhnama diýilip bir nemäni çykardylar. Hoknamym demem. O da ýa-ni ben Kakaň bibliotekasynda bir kitap bardy. Musulmanski dinasti diýip Ahtyr Bosfor diýär. Ýa-ni şu musulman halklaryň onuň da içinde de türkleriniň nemeleri bar da taryhy. Ýa-ni ruhnamaň 10 tane nemesinde şolar ýöre redaksiýa etmen göçürüp goýupdurlar da. Onu Niýazyň kızı korku diýerler. O zatlar tamsyň işidir. Akylly adam olar ýalak etmez. Yalan sözleýän adam akylsız adamdyr. Yalanyň orta çykmajak ýagdaý ýokdur halbuki. Doğru. Ya bu olmasa ertir olmasa bir gün bu dünýä günü kän. Bir gün çykýan 30 ýyllardan çykyp dur, näme kim gurrun edip dur. Soň demedini plagiatdyny biz 98-nji ýyllarda da aýdýardyk. Şu zatlara halkyň düşünmesi gerek. Bunu düşünmek üçin birek bilen gürleşmeli. Şu kommentlerini de gurrundur. Pikirleriniz ýazarsyňyz, öwrenşersiňiz, ýokman ol ejengmajyň onuň bunuň diýip yemet görmeler o zatlardan biraz çekerek durup bir medeni dille bunu ýödara ýazyp durmaly. Ine kimidi 30 döwletde dinleýänler halmyrat. Men artif etdim dedi. Haydi öyle. Ondan yine bir neme deyip yaptırdı. Saparağa diyen deyip
Nemedim. Men Olko. onun diye sonu yılı ayırsan diye 50 milyon 40 milyon gelecek diye de. Ben ne oldum şol ben başkaça bolup bilem o men ekranı adamdım değil o tribuna adamdım değil bolşuma göre men bir ayağı çok oylu bir çoponun artığı ben başka büyük koşup bolup bilme yardayım yok. Biz artist. Vay. Sen yaşına 70 yaşa yetenden sonra öğler mi kay, yemeler mi kay? Sonu yadıyan adam. O da yaşlar da olur ne? Ben tabi bir yaşa görmediği adamlar. Yo ben yankı bir televizyona çıkıp demetçek korkuyorum adam değil. Bana yankı bunun aşık olmadan gerek gel, yankı ses vermelerim gerek gel. Sen doğru veriyen benim bilinmez yanına. Ne böyle? Katı oldu. Kalan doğrularım kendi olayım o doğruları yuvaşlık bilen şu demeden de gururun arasında kavat geldi cevabını verir. Bolar onu. Yeme tapara. Şu esasında ne görüyen mi? Dün kurumuzdan, şuun kurumuzdan, erti kurumuzdan, şu siyasi reformu ondan sonra devletin içindeki korrupsiya şu zatlar böyle hemmesi şeyle mekan bağlanışık mıdır? Şuların çözgütleri vardı. Şuların dörüşü vardı. Şular ne edip ayırıp bolur kökü damarı bilen korrupsiyanı yurdun içinden. Yol başçıların hükümetin tesiri. Katı kenne tematika. Bizim dörlü taraflı. Şu zatları biraz halkımıza düşünürüp çözüp versek yerli yerden. Ne ayıl görüyorsun şu meseleler sapara? Bu düşünüşümce gururun vereyin Al Murat Bay. Yankı Murat yine de tarihe inmel oriyatsa. Ne Sovet dövründe kariyerist olmak bir ayıp görülen oktu. Sebebi sen kariyeran olmasa sen hiç kimde. Dur bir zaman sapara kariyerist sözüne kan yaşlı bir Türkmençeler binna etmek gerek de kariyerist demek vazife para diye vazife yelemek demek. Ya vazife ımtılmak. Sebebi vazife business. Sovet dövrüm sonralaktı. Ne ile koroldu da sen kovu yaşayacak oldun vazife almalı. Ol bir yankı onu düzgün haline getirdiler. Yani yankı cemiyette kan demedilmese de hizmet değil, business, ticaret. Yankı Sovyeti yıkılan zaman ticaretlerini kaldılar. Şu adam deme devlette bir hünere yetme için vazifen olmalı. Yani bayılığa yetme için. Onun bir adamlık devletlerde bula böyle yankı ikisi doğun yalak korrupsiya bolman yankı bir adamlık hükümet bolun nokta. O ikisi yankı bir adamlık devletin devlet dolanır sistemi korrupsiya. Ben geçen defa ayttım. Ola onu gözüm molla bu da bunu gözüm molla. Bu kökü yani priyanlikleri o priyanliklerin konjükturani elmide ama gözünü ne diyeyim bunu metle küner edilen adamlar var da. Onları ben erved adam ya akıllı adamım diyecekken onun yönü kârlerin eğilerim ma eğidelim ma onun yönü konjüktura göre hareket ediliyor da. Ben önkü de para Bağdat geçtim. Biz ayrılamızda toy tuttular. Şeyle bir beğenen adamlar var adam ben yönü hayran haliyatında. Biz bu onları yamanlık etmiyorum da biz çörük görüp alkoholün. Degen yerler onu bizden son başarmayacaklarını biliyor. Onun gözü yetiyor.
Tevavi o sistemin içine birinciden sistemsiz sistemi yıkıldı da biz özümüz kurduk. Onu düşünmen için bir 5-6 ay gerekti. O 5-6 ayda da poydum gidiyor yani. Onu yedinden kovalayıp yetip bolun o. O da hem de şey düşünüp burada. Düşünme diye alağında at değil o. Tevavi kuron biz. Şu kuron adamını ayırsan yani bir hakkı diye de akıl hemen. Bizden soğuranam olmadı. O derre onu halk düşmanını iplemeğini yani emblemanı yenmediler. 30 yılım çok düşmanlığını inandıracak olmam yani kıvam bir kısanak bölümü üstümüzden kara döktüler de. 30 yıllar. Ya buna cevap vermeli mi? Yok. Bunu hem çıkmayan cevap vereyim. Bugün halk ağacından da göz düşünür. Diplemettik. Ağacıktılar ne Şuat ne yağdaylar fırnalar. Yani Şuat'ın düşünendiriydüm o tevavi kâde nesil geldi de. Bilgisiz, soğutsuz, geçenen bilen o. Kâde yağdayda da tabi uğradılmadık. Oku, bilim, o da atlara düğüne palturdular. Baştan vurdular da. Bu da atların hemmesi bilgeçliğin halkı yetir alma için edilen da. Yankı köçüler var. Yankı priyanlığı yiyenler var da. Ya şu yerini düşünürüp berden adamlara kökü priyanlığı ne emredin? Bana da sonra verdiler sapara şu kökü priyanlığı ne olsun? Çözgüdün aydıp vereyden. O korrupte vazife veriyorlar da. Kökü şu vazife. O vazifede ilk olarak 10 yıllar beğenip o sıra durup para verip giydiler de. Çok kökü yeniden çağlarını benimle Avrupa'da kan görüyenler. Yani kaşan maşinlere minip Porsche Cayenne alak maşinlere minip demet görünürüm vardı. O da 5 yıl oluyor da. 10 yıl oluyor. Olan demet yok. O eceleri ya kakaları o tayda öydüsü onunla. Yani çok kökü it görünür. Kökü vakitlerine düşünen okurdu adamlar. Ben ağaçlarına ayda oturmayın. Elbette onun ağaçlarına aydanda da günahları ağaçlarına aytmalı yetkiye de. Bizden son minister olanları var, yeni olanları var. Bu topor solon çağaları. Özlerim Avrupa'da, Avusturya'da, Germanya'da, Fransa'da, Zayli, Nemeli, Amerikan bir yerlerinde görünmeler var da. Halkına olan baylıklarının hesabını. Yani devletin veriyen aile ile maskalamak da bilmeliler. Halmırat. Onu kovuluyorlar. Yani şu tayik varacak, şu tayik demeyecek. Bizim elimizden yemeğini alırlar da. Biz 17-18 sanat tekstil fabrik kurduk da. Onu alıp biz ayıran sonlar Millet Prom deyip çoğu geçirdiler de. Yani tayinler Yeni Senaat Ministerliği'nin. Yeni Senaat Ministerliği. Yeni Senaat Ministerliği'ne geçirdiler de. O taygan bir gelini koydular. Demet dostumuz adına en Körökön'ün Asratay. Asratay. Asratay'ı Hindistan'a kovdular. O yerine bir gelin geldi. Çok sağlam da attım görüyoruz biz. Biz onu yeme bilen algılı verili adam derler. Yani akıl derecelerinin, dünya arayışlarının çekilliğini demediler. Değişmanadın bilen
ömür sürüp bolunok da pul hemme zat pul dälle. Pulum gowu zat bolunyony hemme zat dälle. Bizim halkımızın edep tertibinde neme şol zatlar yok bolup gitdi-de, öňde bardyr. O hemme zat baýlykdyr öýdýärler-de. Onu baýlyk bolmasa da adam ýaşap bilýär. Özüň adam bolsaň horam bolaňok. Şu wagt men bir prezidentden ya 10 tane prezidentden gowy ýaşaýandy. Näme köýýän işme edip bilýär. Köýýän adam edip bilýär. Hiç kim oňunda gorkym ýok, ürküm ýok. Ýüzüme utanjak yeri ýok. Baran gapymda adam ýaly kabul edýärler. Yo, ýirak barsam gepimi, sözümü, dilimi düşündürüp bilýär. Gerek bolan ýagdaýda. Adama başka näme gerek bundan başka? Hak gurrun ýaşar. Ben şu dertlere, şu zatlara düşünüp ýuwaş-ýuwaş ýöremese kalmyrat başka düşünmän hiç zat edip bolmaz. Halk bunu köpçülük düşünmeli. Kimin düşünenimiz hiç zatdır. Biz toğradılar düşündürüp berip bilýär. Düşündürürsen ondan getirýärdi o. Bundan bir işten başka bizim gazanýan adamdy ýok. Biz wagtymyzy ýitirýär. Näme diýär? O degindi berýär. Bilgi diýilen zat muhtom däldir. Biz mut berýärse. Dünýede iň gymmat zat bilgidir. Doğru. O bilgi vermek bizim borcumuz däldir. Ýöne watançylyk bir raýat hökümini borç edip berýärse, bunu bermeýän adamlar käne. O Kän ýerime gaty kiçiläp demediýänler, gaty kän. Kimiden başka mende bilgi verecek, halka bilgi verecek olup görün, zırdaş görün adamını kän sataşamok da, yek badır bolýar. Bu bilgilere yetme için bizim geçen yolumuzu geçmeli. Bu yolumun yükünü nereden ödük bilýän, ayıp görmedi o. Yani kanat diýilen zat Halmyrat 99% bähbetdir, 1% şanstır. Bu daça diýilýär. doğru ýaşar. Ol ýöne öz-özüne bolýan hiç zat ýokdur. Halk gowy ýaşajak boldy. Yani mut gada, mut elektrige, ya mut neme alınmalıdır. Dünyada hiç zat mut bolup bilýän nädir. Bizim suwumuz dünyada iň gyt zat da, suwun gyt regionda ýerleşýärse, suw sarf edilişini yani 40% ýere siňip ýatyr adarlaryny izleýärler. Gidip köşk edýärler. Doğru. Yani Türkmenin bir sözü vardır, isrip haram diýendirler. Onun haramlyk, halallyk barada gurrun edýärler. Mollalar, müftüleri, yani prezidentleri gene var. Tek duruşun bilen haram, yine haramın gurrun edýär. Ne? Şuraya Halmyrat, mene düşünşüm şeylere, bilmedim. Natatsa yalap bolýa bolun ýöne durmuşum demesi şeylere bolýa da. Yo, natatsa da sapara öz durmuşumuzda geçen ýoluny şu zatlaryň hemmejigini bolun taryhy wakalar bilen utgaşdyryp aýdýan. Ne şeýletdi, şeýle boldy. Şeýdilse beýle bolýar. Edilmese gelip düşjek ýagdaýymyz ýa çukurmuşy.
Ondan halk özüne gerek netijeni çıkarmalı. Şu zatlar aydılmada televizorda 28 ýyllapdyň başta o ýaşadyn türkmen başymyz inne mene ýaşadyn arkadaşym. Haçan aslan şol halky pikir alışmagy bir orta çykan adam ýok. Bu sunga diýşärim şoň ýaly bir edebiýat diýşärim şoň ýaly hemmesi diňe şol adamyň şanyna ine aýdyp goşgy düzüp tan soýnap ine o ýaşlary bir görellerlik bir pikir alarlyk dünya garaýşyny ýetgederlik bir adamlar bilen şu 2 min oturuşymyz ýaly gürleşilen ýeri ýok ol halk bilen. Ine şoň üçin her bir adam tünegünde oturup öz başyny öz çaramaly edildi. Maslahatly gurrun ýok. Üç adam bolup ýygnaşmak günah bolupdy. Ya cenayet edildi Türkmenistan azap edildi. Ine şeýtir adamlar ýekelikde saklap inne mene towuk keten agzy açyldy bol inne uçun diýär nira uçdun bol. Demokratiyan berende de nira gitsin. Bular bilenak ýoluny ugruny ýetirdi adamlar. O bilmezlik ol bir kim akyllyk däl, bilmezlik şu ilmiň ýetmezçiligi diýip düşünýär. Ilim ýetinak adamlar. Ýaşlar bar 2 any 7-deki any menden gatnaşyp dururlar. Berekella. Ine şolara men bil baglayan şolara men ynymym bar. Ine gelecek şol adamlar şu ýaşlar döwlete gelse, hakimete gelse hökmen düzelerdi ýurt. Men diňe şoňa bil baglap otdy. Atak beýle umumy alanda döwletiň ene 90%ine umumy bilimsiz halda 9 klas bilim bilen 2 ýyl institut bilen oňum köpüsi çäre bilen geçdi. Ine halkymyzyň ýagdaýy şol tapara. Almurat, ýanky men Finlandiýa bilim sistemasy barada çalarak gurrun etdim-de. Tapar da ben ýonu şo arada soňra berýän, gyzyklanýan, komment ýazýan, ýa gördüm bu gowy keni erwede keni diýip ýyleşme sataşmadym da. Ben diýne diýen nemeler bolýan. Adamlar bir zat bardyr. Nesil yetiştirmek zähmetdir. Ulu zähmetdir. Ýanky gelecek nesil çağa prezidentden, ministrden, ýene görden wajypdyr. O çağan okyan ýeri prezidentin köşkünden gowy bolmalydyr. Şertleri, yani köşk yok var, kaşan da bolmalylar şert. Rotaýda çağa saat 1 saat 9 ýaryndan geceleri kakalary işte gelýänçe dol şo taýda güýmeler ýalap, ýiçer ýalap, o bilge oýno demelere yeterli bolor ýalap şertde. Olaram üstüne baskısy demesi fikir edipler ýalap programaly şeyle yetiştirilmelidir. Nesilliýlen zat üstüne işlenip özü yetişýän näde? O nesil geleceğini düşünýän nesilini ýa-da nesili yetiştiren. O geleceğini düşünmeýän adam olara birinçik diýerler. Bir günlük adamdır. Prezidentliğini de ömürlük gelen orada bir günlük adamdır. İyisini düşünýän adamlar däldir. Şoň üçin okuw sistemasyny ýok etdiler. Bizde okuw sistemasy ýokdur. O muallimlerim ýokdur. Olar täzeden ýetişdirmelidir hemmejesin. Bu wally ullet görün demelere muallim diýeri ýalaklar däldir. Elbette içinde yüreği ile nemediyanın bağdır olun şert mümkünçülük verenlerdir şolun çağın okutması için. Onun üstünde bir topor nastroykosu var. Daha uzundan direktöründen, ministersiyasından, ministerinden, prezidentinden, vekillerinden üstüne baskı nemedir. Bular şol okuw sistemasyny ýerde bir tapar demäň aşagyna syrkasyny goýup bir halk teretsin demesin ýa-da döwletde oturan adamlar teretsin.
ediyen işlerinden utandılar. Burada atlar bağ Yok, olur utanacak adamda olan yüzü duyan davanın kalın aparağı. Ondan sen yan bellet, o tümde şumal şu devlet çağıdan başlaya, çağın terbiyesi, bilimi, yaşayış şerti prezidentinden kovu olmaz. Ben ikkelle aparağı yaşayan şu bile. Yani bizim halkımızın salınan gününe seret aparağı. Yani şoları çağa terbiye vermeli, okutmalı, yani atı hersi, yani yurdun daşını, şol çağın iyimeti için yani işler diyorlar. O çağlar görgüller. Şu mal faktiski ene iş yüzünde diriyetim. Enetem var, atatem var, yani şolar diriyetim. Olur enatanı görün ha. Enata olun yanına del terbiyesini alıp bilene ya terbiyesini berip bilene. Yani şolar kim olup yetişmeli? İn bir kovu olup yetişenler şolar yine şu rejimin kulu olmalı. Şimdi Kurban Kulun oğlu olmadı, oğlu Ferdan'ınki ya o astığınınki. Bunlar kulu olup yetişmeli, başka yağda yok. Ya olurum öz sağasını etmemek için öz navatını yerine de Türk'e gitmeli, bir yere gitmeli. Yani şey edip, yani nesilme nesil, yani iki nesil var, şu hükümet, dine özüne bağlı, erksiz, hiç fikirlenme hukuku mümkünçülük olmadı, yani nesil yetiştirip oturdu. Yani tragedi şutaydı. Onu yörüte diyorlar Halmurat. Yankı haber veriş terişte o arada yonkuna paraydık da. Bu dezenformasyon teriştedir. Haber veriş terişte Türkmen'in yoktur. Türkmenlerin. Yok Sovet dövründe de yoktu. Bu propagandist nemedir. Bu yeşik yankı televizyon demek. Bu ulu bir cinayettir. Halkın önünde edilen en ulu cinayetler biridir. Halkı bilgisiz saklamak katı ulu cinayettir. Burada adı bir bloktal Halmurat yine şuları 97-98% halk ses verip saylamışın. Değil mi? Onun mışın ha? Onun halkta ne için korkuyorlar bunları haber verme demesinden kork, almak demesinden teriştesinden korkuyorlar. İşte o prezidentler 51% doğrudan alıp neme oluyorlar. Yani haber teriştelerini yapan oklar adın yani. Ha? Şunun hem medatlarının fiksedini, yani formal medatlarını, yani demokratiyaların demokratiski neyme deyip bu topar kuruluşlarım vardır. Bir adamlık devlette bunun hiçbirinin işleme mümkünçülüğü yoktur. Absolut yoktur. Yeke Türkmenistanlarda neyde bir adamlık devlet bollu mu? Şotayda bu da atlan demesi fiksedir. Demirgadı Kore'de adına demokratiski КНДР. Корейская Народно-демократическая республика. Ana. Demokratik öden bağdır Şotayda. Respublika öden bağdır. Şolun konstitüsiyadan bağdır. Parlamenten bağdır. Süydük atıran bağdır. Hem mi zaten? Yani hiç rat yoktur. Bir adamın demesi. Ödem absolut mu? Banar. Atlar nemeler hiç rat madmunu yoktur. Pafaktur. Real yağdaydaki yağdayı seyrettim benimle. Ne? Yağdaylar şeylere Halmurat. Şu atlar bilen senem ene görýän mi bir ösen devletlerin ya demokratik devletlerin yol başçıları bizim ol emamizi depesini halkın depesini galga oturany öz yurtlaryna resmi vizit bilen çağıran atlar özlerin şo yurda giden atlar. Täp orsulny aýtsak ne rukopajat ne diýdi. Eli gysarýaly adam däl, salamlaşarýar. Şoňa bilip öz halklarynyň öňünde soňra erteki gün utanmajak bolup olar Türkmenistana gidene ya Türkmenistanyň ýol başçylygyny çağıryp kabul edene. Ine şu ýagdaýa getirdi ol ikisany diktator. Şolaryň üstü bilenim ine biziň halkymyz ine biýabra ýagdaýda bolupdy. Nira barsaň Türkmeniň üstünden gülýärler. Ol hana koloniýalyk bolup ine gören ýerde ine maskara bolupdyr.
Oňam emesini ejrini çekmelim ýene de halk boldy. Bira ozala garnas halk, ozal ilymsyz bilimsiz galan halk indi şol prezidenti sebäpli üstünden gülmäge de şoňa şo zatlary çekmäge mejbur boldy. Gaty bir şuňalyk bir çekip çıdarlyk ýagdaýym däl, düşünýän adam. Ustayda prezidentler werde bitli işe gidiyorlar. Anladın yok. Hawa. Olgun Staydaydan emma ön kısatpar şol emma Stockholm'a baranda şol 27-sine emma miting geçirmek için. O bir supermarkada girdim moli ine yurdun premier ministri şo supermarkadın içine aylan bahalary seredip ber. Nahilin. Yani dinge bir can penakar var. Olum şol yemesi portföy bilen şol sumkasyny götürüp eme paltosyny basy adam yok. Ine gezip ber milletin için. Bar sen salamlaş elini kız sonra wer islesen. Ine şular ýaldy. Bizinki halkyň goloýuny barana ya halky goloýuny getirene. Köçede geleni terip Aşgabatyň köçeleri boş. Ýeködur mazarsalykdan ýörak gelýän. Hani millet bütün dünya gen arwat ine paytaht ine bir gurulan jajak ýa daşy jajak içimöjek. Hani halk diýip soraýaly bizden. Näme üçin şäheriňiz boş? Men näme jogap bereyim? Halk ýok diýseňe bar. Näme üçin öýüne gizgen wati? Ol köçeden geçende aýna naşmak bolmak, şo tarapa seretmek bolmak. Ay ol kim o? Özüni Hudaý saýyp oturan adammy men bilmedim. Düşünür ýalylar bir sürrealizm diýen bir düşünje bardy. Şu dövür ne Türkmenistan başından kıyaldı. Yani Nemede Kavunus'ta benden bir edara kerhana, ul kerhana. Vayen nemede işleýärler. Hududy kerhana öyle. Türkmenistan'a gidecek gitmenden kankultat aldılar da. O gidin diýdim görün o öňe işläp biljeňize men garanti bermen bolýany ilkulak bir gidip görün diýdi. Men kan nemede oturmaýyn bolýany ilkulak bir barın görün özüňiz düşünýärsiňiz. Şähere gidip diýip saat 8-den soň diýip boş diýip edilýäni deme ýalak diýip. Onun o taýda tuğra talmalyal, bu taýda tuğra talmalyal diýen nemelere mat ýa. Ýa o şäherden o şähere gitjek boldoňam diýe ýene de ruhy talmalyal. Ondan gelen zor duştum. Näýlek diýdim. Ben diýdi o da işleş bilmez. Yo ine barallara düşnüklik bular enne şol daşary ýurdun içarysy kadyp ýerlerleýändir da şol kemçekler sura talmasyny adamlar bilen görleşmesin. O öz raýatlaryny töwerekdäki şäherleň ýa welaýatlaryň ilatyna aşgamada salanaga bilen. Gelenden ýygyna gaýtaryp goýberýär şäherin çeti. Inni kesellilerim kabul edenak. Soňky döwrüne bir aý bäri. Keselin bejerçeklerim ýygyna goýýarlar. Ana maňa hat ýazyp otylar adamlar Telegramda. Hanna da biz näme etmeli? Welaýatda da muny bejerýän. Ana açypdylar kaşan ýemen jaýlar gurup Aşgabatda hemme doktorlaryň şo taýyp edipdir. Doktor bar bolsa. Millet şo taýyp edip özüni bejertmeli. Orada da ýok. Ondan milletin köpü sana Hindistan'a gidip özün bejerdi, İran'a gidip özün bejerdi, yani bilmedim Türkiye'ye gidip bejerdi ya Orsiye'de gel. Onun için ne doktoram yok, ne çıkarıyal ýagdaýym yok. Hem reisler atmayana denilden İran'a da girip bilen atmalar, Türkiye'de çıkıp bilen. Vesselam. Yine şeyli tapara ýagdaýlar. Halbrat, men ýong gatken daşary ýurtlaryny işleşdim de. Bu toporuny ýalwaryp getirdik. Başta 91-nji, 92-nji ýyllarda gorkýarlar da. O käsiniň ýol kireýini özüm tölendemem bar. Öýümde ýaşadanlamam bar da. Dogry. Gatynda da atdy ýaşamaly ýagdaýlar bolman demek görün. Şol adamlar şuňa çendi işläp ýörenem açynda. Ondan bana şulon edýän işler barada
ara sıra neme veriyorlar da. İçinde yok yerlerde. Kime pul veriyenlerine çendi, ne açı pul veriyenlerine çendi. Etap. Ben şolun ağıtlarına çendi. Kim ne açı mant al ya açı doldur alyanına çendi. Haydi kantrapçı nemedenlerine çendi. Burada bir kuruluşuk firmaların vardı. Duşu yapsak ettim şey. Ben o bilgi toplap bir öğrenmede oluyor. Şu bol geçen vaatlan hem mecetini yani kimin ne hilek taksasının vardığını sen biliyorsun. Yani bu projektler ne geçişte çendi. O ön kulemeler ölüp gitti ne taparıf vardı, yolu vardı demeler. Yani mesele çödeyen adamlar. Şu adamlar içlerinde mesele çödeyen adamlar var. Bunun hem mecetini yani devletin kagabatı var da ben çok kagabatından kendi informattan masulatları var. Ben bu dağıtları halka aşikar edip yani emedip ben bunu düzeltecek bağlam yok. Ben şu dağıtları düşünüyorum da onu emedim. Kökü çüyürüm. O kökünden kadamadan bir adamlık devlette yokman, korrupsiya olman bolyan nedir? Tevavi korrupsiya şulun bir metod upravleniyor. O olmasa bu yok, bu olmasa o yok da. O dolanıştır stili de 30 yıllık yolu koyulmuş. Onun arasından emetmek için pasatka diye de oturtmalı laboratuvar. Onun türme vatyalar demedim. Onun halkı göz edip öldürüm korrupsiyonla görüşen yarak demek. Korrupsiyonla görüşen oradan bir kulak devlet sistemi anlıyor. Bir adamlık devlette korrupsiyon olman bolunu. Bir adamlık devlette halk bağ yaşap bilen o. Sebep kanun işler nokta. Kanun işlemede hiç talep bolunu. Ne daşı bilen, ne içi bilen, ne beylekisi bilen hiç talep bolyanlardır. Bir adamlık devlette halk kökman geday olmalı. Kanundur, bu dağıtlar yankı aksiyomudur. Bu şeyle değerleri tuvud edecek adam bağ olsa bilecek, sonra tuvud edip bilecek adamım olsa da karşımda çıktın. Ki akranamda da yok, hiç adamda yok. Ben kapıyım kulplarına olmalı. Öyle 22 sağ adam açık. Geldiğinden bir karşımda çıktı, düşündürdüler. Bir adam yiyemiz yok. Ben adam yemem koydum. Ben çiğ adam yiyip bilem yok da halbura. Ondan o da yakıvıyım elim. Bana kantora veriyorlar. Para şey deydi var halbura da siz ne ayır fikir dedi yani. Benim şunun gidip barışını görüp ahırdan benim sen fikrine yakın etmeli olmaydı yani para görüyor. Yani başka yol yok böyle işleşmeli. Yani düşünce adamlardan Halmurat, bizim yaramız yeni yer pay olsa, yani prezidenti ayırıp ya da tutuk edip, şüyd edip, katı edip bodu yönü bilin ki bunun getiren dereceleri o nemeden katı çümde bunu biz dünya göz edip şunları yakmadan bunlar halkın içinde bir yerine göz edecek ol batyalarda. Yani biz şunu dünya göz edip nemetmedek biz namusumuzu temizlep bilmeyiz. Göz edip onu yani bizim yani vahşilığımızda ne? Ben nalap kuman adamını ağır görürsün Halmurat. Ben de kuşlanmada şolar kefellerini de öldürüp bilem yoktu. Öldürmeli olmasa yokmuş ketel oluyor. Yani şuları yakıp bileceğime ben hiç nemem yoktu. Gözüme mırtacak geldi. Ödüm kansız yakında kan olunu Halmurat. Ödüm adam yakken yani köp adamım eşiretin emediyete. Şu virüs yayraması, dünya yayraması için bu demeden yani sen görüşüp görün virüsün var.
Koronavirüsten elbettir. Bu vaktireti şodur. Yani dünya şunu beheder. Yani Orta ve devletlerine de ütkar. Yani şu region için şu edilmeli hatta. Ben başlıktan yani emelikten ne? Ben yani daha şöyle Türkmen göreceğim karnına çıkanlar hem mi? O tekrar geçi yeme deyip gördünüz olun. O daha şöyle Türkmen göreceğler versen anırtı yine de bir bağlaşık gidiyorlar. Yani şunu göreceğlerden karnına çıkar. Ben karnışımı orada yakacak tabii. Kaytan bir iki şunu yakacak. Şu topraklarda halkını Halmurat şu topraklarda halkını yedir al bilecek adam dörümözlüğü için edilmeliler bu zatlar. Bir halkın hamir mayasını bozmak demek ne mi demek? Manası katı ağır ha Halmurat. O genetik kodunu yüklü diye bütün milletin. O. Ne halk ikimiz yalakıyor ne bir mesai gurrun dinlemeli sultan ekenden. Ben ne şu nemelerden görüyorum ne. Telefonlardan ben böyle reaktör olurum ödem yok. Ya iki tane karı çıkar vallahi ulleder diner deyip düşünüyor. Doğru. Onu neme taparar. Vaktan bir sene vardı ona şuurlukça tevkvetleştiğimiz şu yerde koyalı. Eğer orsat var diye ayçak dağıdın mı orada Cemile? Ayçak dağıdın Onu ben onunla şuurlukça hoşlaşaylı deme görücülerimiz, dinleyicilerimiz bilen adımla Tanrı yalkasın. Yine şey edip hem yerde yazıp durun, aydıp durun. Birek yazışın ana tapara gayet düşü. Hem medadi medeniyetten maşlaylı birek silavdan, hormattan başlasın. Şonu biz bir milletimizi duyup başlar birek mehrem verilse. Yazın, hükmen yazın. Sizin yazıyan zatlarınız şol anarka hükümeti kudurladık başladı. Demek biz doğru yollanlar ya. Yazın adamlar. Şu göğünün solpusundan çıkın ne emeğiniz var olsa. 28 yıllar şu kalıbınızda ne emeği postlanma olsa şoları çıkarın. Başardığımızdan cevap verir. Biz cevap vermezek hani illeşlemiz var. Yani girip seredip oturun. Olur okar, olur bilir. Olur cevap verir ya. Olun kasıt cevap verirsin. Yine şeydik bir utlaşar gider durur. Onu biz duyuyoruz bir gerekliliğimizi. Bir milletliğimizi. Bir maksadı var yalnız. Şonun için şular ýaly ýaşardy bolabilir, şoňky gepleşigimizi tamamlamak üçin. Taparaga sana ullokan Tanrı ýalkadyn aga, edýän işleň üçin. Hawa. Tanrı ýalkasyn, berekelle. Toýuňda gaýtsyn aga. Aga sag bolýar, brat. Käte ýatlaryň üçin ben 20 ýyl bir türkmen bilen gurlaşamok, Alprat. Bilýän, bitip barýar. Bilýän, hemme zatdan habarly. Tapara şu edýän zatyn şu halkymyň oturup edýän görülýän gaty ullokan täsiri bar. O halkymyz üçin. Ene nesip bolsa ne görersiňiz, ene bu zatlaryň merehmetini. Nesip bolsa ene topragy bar taqdim etmäse de bize de mümkinçilik görär diýen ullokan umyt bilen onu şuur kun adamlara giýjan rahat etse, sag oturma.